Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Mehriban ýaşlar. Siz Amerikada ýa-da Angliýada, Koreýada talip haqqy maksatnamasy boýunça bilim almak isleýäňizmi? Onu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda muallimler üçin tejribe gazanmak mümkinçiligi, ýagny azyndan 5 ýyl iş tejribesi bolan orta bilim muallimlerini we administratorlaryny ýüzlenýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öwreniş institutlary susy maksatnamasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň jemgyýeti, medeniýeti, gymmatlyklary we institutlary barada düşünjeňizi çuňlaşdyrmak üçin ajaýyp mümkinçilikdir. Bu 5 hepdelik intensiv akademika maksatnama 4 hepdelik okuwy we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň durly sebitlerini 1 hepdelik okuw gebelenjini öz içine almak bilen 2025-nji ýylyň tomsunda başlaýar. Ardy tapşyrmak üçin soňky möhlet 2024-nji ýylyň 1-nji noýabryna çenli. Şeýle hem Koreýa Respublikasynyň bilim ministrligine degişli Halkara Bilim Instituty 2025-nji ýyl üçin daşar ýurtly talipler üçin döwlet stipendiýa maksatnamasynyň kabul edilýändigini habar berýär. Ardy bermek isleýän dalaşýarlar goşulan görkezmeler bilen tanışyp biziň ilçihanamyzda ýüz tutmalylar. Üniversiteden saylama tapgyrı boýunça saylama edilenine görkezme laýyklykdy aýratyn arza bermeli we bu ýagdaýda biziň ilçihanamyz saylama tapgyryna gatnaşmaýar. Meýnama boýunça bilim derejesi bakalavr, Korey dilini öwrenmek üçin 1 ýyl, okuw meýnamasy 4-6 ýyl. Ýene bir zat, egerde siz Beýik Britaniýanyň hökümetiniň 1983-nji ýyldan bäri geçirip gelýän Çemnin talip haqqy maksatnamasy boýunça bilim almak isleseňiz, onu Çemnin talip haqqy maksatnamasy üçin ýüz tutmalar 6-njy awgustda başlady we bu maksatnama üçin 5-nji noýabra çenli ýüz tutup bilersiňiz. Siz öz toruňuzy giňeldip, durmuşyňyzy oňyn özgertmeleri girizmek isleýän bolsaňyz, şeýlekem dünýäniň öňdewarjy universitetlerini bilim almana gyzyklanma bildirýän bolsaňyz, Çemnin talip haqqy maksatnamasyndan peýdalanyň. Mehriban tamaşaçylarym, biz size bundan başga-da bir näçe stipendiýal we halkara okuwlary barada habarlary ýetirip durarys. Siz hem bu habarlardan habarly bolmak isleseňiz, öz telefonlaryňyzy Atavatan Turkmenistan aplikasiýamyzy Google Play Marketdan göçürip alyň we saytymyzy ýazarlap gyzykly habarlardan habarly bolun.